Bir wagtda bir kıskaca görüň aýdyn. Bir wagt bir padşah bir owa bar ýamışdyk. Yani bir ýaňadan geçip bar ýamışdyk. Ýa-da bir ýaňa düşüpdir da. Ohum ýankyýal bir bagyň kulgesine gonypdyrly, düşüpdirli. Ohum öýesi bagynyň narynyň, enarynyň bişen narlardan ýygyp getiripdir. Bir wezir, wekil bir neçe ýannakylar mundan gönüp iýipdirler. Ýöre takamlamışdy. Padşah ýüregini alypdyr. Bir bag ýöre miwesi gowaýmyň diýipdir. Ýüregini alypdyr. Muny men alaýyn, mundan durmasynmy diýipdir. Bir bagymyndan alaýyn, mundan durmasyn diýipdir. Ohm ýöne doýmandyrly häzir anardan, bagyň miwesinden. Getir oğul yine diýipdir ýanky padşah. Yine getiripdir. Nar kakıptırla, narın çürüktü. O bir nar kakıptır, ağzı çıkıptır. Nämen bagyny ütgetdiňmi diýipdir padşah. Bagyny esay diýipdir. Sultan diýipdir, bag öňkü diýipdir, sen niýetin harap boldy diýipdir. Öňkü niýetin ýok bolmaly sen diýipdir. Olar kölgelenme niýet bilen ýelleň diýipdir. Sultan niýetin harap boldy sen diýipdir. Näme boldy diýipdir. Adam erde bolsa, hileyde bolsa, himsaýa da bolsa, obagara da bolsa, karment de bolsa, karger de bolsa, işini we gidip görüşini adamın peýal salym bolmak gerekdir.